Öýler hakdaky alada jogap edip gaýratly dähme çekýän telekeçiler ýurdumyzyň Daşaguly welaýatynda-da ykdysady ötüşlere sallamly goşunt goşýarlar. Olar pekin paýkat ummany magtumuly Praga ýylynda täze dähmet ýeňişlerinden tarap ynamly barýarlar. Şeýle kärhanalaryň arasynda durly görnüşli senagat önümlerini öndürýän kärhanalaryň bolmagy hasam gowandyrjydyr. Daşaguly şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Amantay Harit nyşaly önüm öndürýän husuky kärhana hem şolaryň biridir. Hormatly prezidentimiziň öýleri baradaky aladalaryna kömek golawyna jogap edip, iş tepkinlerini barka güýçlendirýän Daşaguly welaýatynyň telekeçileri akbadarlarymyzyň durly önümlerden dowul bolmagy, ilatyň öten isleginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagalalar edýärler. Welaýatyň telekeçileri durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Kärhanada durly görnüşli hem de ýokary hili sebetleriň, stollaryň, oturuşlaryň, aşgana mebel önümleriniň durly görnüşleriniň öndürilýändigini bellemek bolar. Kärhanada mebel önümlerini öndürýän täze bölümiň işläp başlamagy bu ýerde geljek üçin meýilnamalaryň has ullugyny aňladýar. Bu önümler aýratyn ýokary hili bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin hem olaryň haridarlary barka artýar. Sus kärhananyň meýilnamasynda önümçülük hasda giňeltmek, öndürilýän önümleriň görnüşlerini ýygyrlaryny artdyrmak gödeginde tutulan. Sus kärhananyň önümlerini ilata ýetirmek üçin ýörüte dükanyň barlygyny bellemek gerek. Bu bolsa aljylara ýokary hili sowda hyzmatyny ýola goýmagy uly mümkinçilik döredýär. Köp görnüşli önümleri öndürmekde büyük kärhanada dähmet çeken hünärmenleriň ihlas ähmetleri ýerine düşýär. Olar husus telekeçiligi östürmekligi ulun berýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarmyda hoşallyklaryny beýan edýärler.